Yarat production diýmek näme? Näme tapawdy var обычно studiýada? Biz production'la işlek göremzak, ýöne production diýilende men gözüme gelýän zat bir hemme zat ullun, hemme zat kynlaşdyrylan, hemme zat hilli tehnikanyň hemme zaty bar. Bir başyna barylanyna telefonla barylmaýan studiýa bar. Gözüme gelýär da. Meselem şoňa prisos goturdup, kak poложен berden çıra berip, işlende de bu ýygyrtlary aýyryp, garnam çek. Yo, da production diýende, şo production sözüni şoň üçin Yok, men goşulanmyň sebäbi production bolanyna gerimi giň bolýam diýen. Meselem diňe bir studio bolanyna men podsoznaniýamda toý almaly. Production bolanyna gepleşikden, konsertden, hemme zatdan baş çykýan bolmaly, reklama bolsun, näme bolsun. Ýöne biziň diňe klip edemiz okda ada. Diňe klip edemiz. Näme üçin? Klip sağ bolsun aýtbaýanmyr kär diýil ýa bilýänmi? O klibi men şolar ýaly görýän. Şo klibi sen et nikomu niçem nişto ne dokажешь. Bir. Onuň her kim öz oňarýan işine etsek. Zarat da production diýende men üçin şeýle köpçülik üçin hem şeýlemi käýdiýän. Birinji gözüne gelýän eta love story. Näçerak bolanlar love story şu wada senli düşüreniňiz hatawy ýöreýärmi ýa hatawy ýokmy? Ay bolýar hatap. Ýok hatap hemmesi gör hemmesi dälirse goýulmaýanam känne. Köp klient näme diýär borlay diýip özümiz üçin dursun bolýar diýen käbiri näme üçin goýmadyň diýip amarsarýarlar. Arada näme üçin goýmadyň diýip toýatmaýan etdiler bizden. Siz bize goýunuňyz ýeten okmy diýip. Şolar ýaly boldy. O başga studiýa gitdiler. Bizem ýok diýärse onu diýersiz goýmaýan bolsaňyz siziň diýär şo işiňize göwnüňiz ýetenlerler diýär. Hakykatdan hem şeýle boldy da. Şoň üçin hem diýip atmaýan etdi. Hakykatdan hem şeýle boldy, göwnüňiz ýetmedimi? Indi göwnüňiz ýetmedi däl, iş gowy, ýöne täzeçilik ýok. Täzeçilik etmek üçin hem belli bir büdjet sarp etmeli bolýar. Meselem arak ýaly pianinany köýlüň gyrasyna elçek bolsaň çykda işte bolýar da. Iň bolmany el güýji bolýar o taýda. Onuň bir üýtgeşik bir zat bolmasa dogrusu goýulanagam. Ya bir aýdymçy ýaşlara ýörüýte aýdym diýip bir üýtgeşik aýdym bolmasa ýa kadr üýtgeşik bolsa ýa ýaşlaň özüniň bir harizmasy bolup üýtgeşik berilmese kän bir goýulyp barlanokda. Hemme iş idealny bolmaýar onuň. Ýöne adany love story bilen tanaýanlyklary iki tarap var. Hem begenýän hem dogrusu biraz gynanýan. Men görkezek bolýanym hemme taraplayyn. Bizi diňe love story diýip tanaýarlar. Olam bir dogrum dälmi diýen mene. Bir zatda iň ökdösi bolmak, iň gowsy bolmak erwedem däl. Köplünç universal bolsa, dywawatnom bolsa, atgow bolmaýar hili. Teleke çağalanmadan biri var da. Kustany iş alyp bar ýa ol. Muň diýen bir sözi bar. Biz diýe hemme işte birinji bolmaklarymyzyň zerurçylygy ýok diýär. Bir näçe işte ikinji, üçinji bolanly. Onuň bize diňe toý diýip tanamaklary dogrumy? Biz konsert edip bilýärkäk, biz gepleşik edip bilýärkäk. Men şonu näme dogry görýän, şoň üçin şeýdi. Toý almakda iň kyn moment, haýty moment, toýst izdiyarşki professiýa diýilýär. Her bir işiň kyn ýeri bolýar. Yani şu tarapyna hötak gelýär bolyn. Şu tarapy köplünç. Montaj kyn. Montaj kyn. Toýu geçen adam gün nämeseýä, han toýum diýär. Gün men toýumy görjek diýär. Toýuny ýetişdirip bermek üçin hem tiz işlemeli. Tiz işlejek bolsaň hem hiline täsir etjek bolýar. Iň kyn ýeri montaj bolýar. Sünnäler her kimin, her klientin, müşteriň öz islegine görä berjek bolsaň montajly ýer egleýär. Meselem biri gelýär dänim diýär, men diýär dogunlaryny açsam ýok ýa, özüm ýok, az diýär. Biz hemme zady berjek bolýarsa. Käbir toýýarlary ýa öýlenýän oglan durmuşa çykýan, diňe özüni göresi gelýär daşyndan. Men toý etdim, näme üçin diňe men näli ýa. Käbir diňe özüni goýýan bolyn, hany men mihmanlym diýär. 500-600 adamy
Ünsüreýän bolsaň ka iýsi otyr kalaram goýdurýar-da soň üçin hükman alýar. Şeyde öňler 2 kamerada alınýan bolsa 7 kamera ýetdi. 8 kamera ýetdi bir toýda. Sebäbi hemme zady biz alýar. Ondan müşteri nämeseýär? Muny goý, onu goý, şoňa görä goýup berýär. Esasat elimizde material bar. Esas sorajak zadım tasyatdan çykan eken. Näme diýdin gümür ýamyrda men marada. Integem göremek da şataýyn men. Näçin? Men başlaýan 5 minut görýän bir zady ünsüm bilen ýanky diýişiň geldi. 2 sagatlap görüp bolanak. Süleyman soraw berdi. Kim bilen işleşmek yeňillik? Aslında aydımçılan kıyın, aydımçılardan, klipçilerden sonra da aydımçılar bilen işleşmek yeňillik. Benim aydımçıların içinde näden öwrütsem bilen işleşýän alyp barjylar aýdaýyn diýdim, gepbeşik etjek bolsak diýdim. Goç Murat bilen işleşer ýaly diýdim. Edil grubu diýdim jogap bilen ýa-ni. Goç Murat bilen bir da etjek bolsaň 7 gedek test etmeli, edil şu proýekt edilsimi diýäli. O ilki kamerada varlak görmeli, ondan yeni bir zat, diňse onda da telefonunu almaly. O işleşmek agar o da şol adam biram ýagşy bilen işleşmek agar diýdim. Galan bilen galan ýanym Gowonç we Beýim Murat we Kerim we Yeňil Muhammed we siz has talapçyl. Onuň üýtgeşik bir zat edýänlerini öýdýäňiz aslında yeňiljek garap şey diýipçe geçip gidip bermeli ýerem. Durýaňyz da bilýär. Ýöne hakykatdan hem şeýle boýun alýan. Men 100% alalaşýan. Men özüm bilen işleşi bilmeýärdim. Beýlik studiýalardan haýsyny gowurýan işlerini. Haýsy işlerini ýen soraw wada, hersiniň öz ýeri wada. Meselem akepteriň toýal gidişinde men hormat goýan. Häzirlerim näçe kän studiýa çyksa da öz aktualnystyny ýitirenok toýlary alyp bilýär şol. Toy prosesi. Bismillah sadakasından başlarlysyna çenli-de gaty gowy. Ökde professional oglanlaram kadrlaryna da söz ýok. Art production kliplerini gaty gowlady. Şu wagt nomera dinleýsem men hiç ýalňyşmany köp sunody işler aýdymçylaram şoňa bar ýa. Ýaxşy şoň mnogogran köp taraplylygy gowy. Meselem bize jaňa dip sizde depçiler barmy diýýärler da. Значит, şol oglan şonu ýöretip bilipdir şol depçileň komplekt gitýänligini diýýän. Kimden täzirge garaşýan? Kimiň işlerini gowurýan? Aýdymçy bolsun, tapawdy ýok. Muradyň soňky edýän işlerini gowurýan Murat Mollan. Bir klip bolsun, film bolsun, kän zatlar ýende döretip biljek oglan. Batyr faýna ýalta dost. Gaty ýalta ýöne bir etjek bolsa şol gaty üýtgeş gowdatlar edip bilerdi. Başga kimden men üýtje? Muhammedden gowdatlara garaşýan Mamedow. Şu wagt täze dyhanyada biziň dilimizde. Men wara başda düşünmedim oň diline. Bir özboşluk bar. Nimesinde. Alyp barşynda da, gürleşinde de bir hili. Ay, täze zat, men pikirimçe, lüboy täze zat öwrenşmeli. Men şo yumoruny öwrenşdim öýdän. Selam. Soň stand-up'yny gördüm, gowurdum. Arada Aşgabat restoranında bir konsert berdi, täze stand-up bilen. Habarymma görmedim meni. Onu entek materialna alyp göremzak, ýöne täze hem ýazmamyz mümkin ikinji seriýasy bolýar, o da gaty-gaty. Bazar bilen bagly. Stand-up. Ana şol oglanlardan garaşyp bolýar, olar hemişe bir zadym gözleginde da, hemişe näme edip bol esas adam ýanky aýdanlyň hiçden bir dörejlik adamsyn birinji bilen daýalajak zat şol işden näde gazanyp bolýar diýse boldy şol dron ýerine şol nokat çoň bilen ememme zat gutorýar da. Sebäbi dörejlikde gazanjyň gurrumy ediljek bolsa onda bolmaýar. Adam hemme işlerini gördüňmi? Ýok, hemme Hemme işini gördüm. Mümkinmi bir hemme işini görmek? Mümkin ne? Hepden 2 tane post koyulýar. Ýa, Indi şol edilen işleň bir ine şuna bir arman edipdirler aýdy ýani ýekeje işin. Ata men wara
soňky döwür bir döwür görülýärdi. O Şo bir döwür göreniňem bolsa, sen gaçsak bolmasa ora. ýa gaçsak bolam, men dol jogap berjek bilen. Myş döwür bar ha. Ha. Şo döwürlerine görülýärdi. Ýagşoň, ýaň çykan wagty. Onuň myş diýdi, mergeniň gepleşikleri bir hile şo döwür has bir hile. Hemme kişi aýagy üstüne bir zatlar etjek bolup şeýledi. Görülýärdi. Inni soňky döwür praktiski hiç saat göremek. Sebäp biziň Wagt ýok. ha. Wagt ýok. Öňe adam isleýän zatna wagt tapýar, islegem ýok öýdän. Isleg döwret bilen dokdan. Ya näme görülýär? Näme görülýär? Esas gysy halatlar görülýär. Ha. Çynymydaýyn love story'ni toýda göräýmesem, ýürüýte şeýdip telefonyna görebilemek. Şu mısmasın gurrun ettiga ýaňy. Awa. Mısmasın gurrun ettiga ýaňy ondan. Sonra seni bir ýalmal etdik. Aha. Materialam çöpledik. Şu wagtdan başa materiallar. Ýadaýalym şonu. Şo gep gurrun bilen kim diýenligini bilip. Ýazaly. Murat tapmallaň üçin. Murat, atsa nämäri şoň pikirini atýar, şo mısmas gowul şo gepleşik diýip. Zastavkasam gowullaýan. Maş. Oýdy. Kopşersa. Çeli. Şabadan cappuccino gowdur. İkinci bölük. Yalan geldi cahana. Köşesinin 140-njy jaýy. Telefon belgilenmez. 48-10. Radyo okamak dip. Okayan kim ya? 88. Zanan merkezinin şahamçylary ähli welaýetlerde hereket edýär. Zanan ýokary hil we kepillik. Ben sorayım şundan. Aç öğren. Cappuccino. Sınırlan tımlayma. Oluyor. Canan nip tanayan mırdatlar. Hawa. Dinledim şu an. Reklama gitti mi? Oo. Okamak dip okayan kim? Yo reklama da atkavat. Okolya. Boşan şeker boşan. Şeker mi? Boşmalı da. Şolar ýaly. Onda mısması ýaýan molluk. Davay. Hormatly Murat Mollaýew. Öňkü ýygnanan gepleň üstüne dolduryp Goç Muradyň ýanyna bir gep etmäge baraly. Sada söz bilen. Hawa. Gatyg gördüler şonu. Gowy garşyladylar. Men özüm hem şoňa bala edýärdim. Gowy temalaň wa sen öldürmüşsüň da. Ene şutaýnam goýgun. Näçin gelesin gelen akşam? Gelesim gelýär. Sen asıl ýöne maşgala durmuşuňy, maşgala daky bolup geçýän zatlaryň känmir ýyle ýaýan ok. Hawa. Bir näme bir şeýle bolýarmy ýa öz prinsipiňmi şol? Ýürüýte edemek öz-özünden şol. Kän şoňa bir bilemek öz-özünden bolýar şol. Sada sözüleni de şoň üçin geldi. Ýok. Arada Resul diýär-de. Meherliyor. Näme üçin ýa şo gepleşiň aýyrdyň diýär-de. Menem diýen wagt oňa boş wagt gerek, el gerek. Apatik bahanalar başlatda. Ondan Goç Muratda da ýazaý diýär-de. Goç Muradyň takoý temasy bar diýdim. Şonu aýdyp berse diýdim. Şoň aýdyp beren gurrungyň gaty kän adamlar dinläp bir umyt berbilýär şol adam şol gurrungy bilen ýa-da şol sada sözü bilen ýa-da ýöne eden ok diýip düşünürýär. Onu başyny men başlamalym aslında. Sada söz? Awa. Gutur diýen başlaýansa. Aslında başında gelmelim benim. Onda ýazýarmyş şonu. Dawa şoň bilen biziňe maşdygymyz bolsun. Aslında gelesim gelýär men. Gurrun tapamak. Tema tapamak gurrun bermek. Ol sen diýen gurrunyň ol gaty şahsy bir has nime bolýar? Şonu biraz ýaýdanýar. Ýöne eger
şol gurrunun adamlara peýda getirjegini bilseňem şo seni usbakay deden okmy? Ay yok. Он не такой ценой. Bä. Все-таки личное это личное. Eýlemi. Ortağa koyasım gelene. Kızıklı gurrun ol. Intriga dörediyen mamavda mümkün şu hak bolin. Men sana öwüzdiýem aga, öwüzdiýseler bara bir sen hakda değil ýalym. Ataş diýip baştan ataş atam öwrenşipdir. Ýöne haňa öwüzdiýen köpeýdýän ataşdan. Ya dosýarlamda öwüzdiýän ýok. Söyleme. Bir öýdäki diýe ka öwüzdürdi. Qahar gelir. Menim kakajany buna diýen. Şey medeniýetler kuruluşýas öýde. Esasanan bir açyk sözümi dağlaşsa da desse. Öwüzdürdi öýde produkty tortu da beýlere näseret. Menim bolýa merjen kakajanymna. Sizin arzaňyzy kabul edildi. Sizin işler diýen. Ondan gidýän bazara.